Salam mehriban tomoşaçylar, hem meňe Ata Watan TV YouTube kanalyna hoş gördük. Bugün hepden 1-nji güni 2022-nji ýylyň 28-nji fevral güni Ata Watan Türkmenistan halkara jurnalynyň YouTube'da Ata Watan TV kanalyna her hepdeniň 1-nji güni biziň ýyldızlamy bilen taýýarlaýan Ata Watan ýyldızlar gepleşigi ýene siz bilen. Men Pelwan Muhyip. Gepleşiň bugünkü mihmany Yedigen studiýasynyň direktory Galy Bertede ençeme ýyllaryň toy hyzmatynda gelip beren agam Galy Bertede biziň gaty köp sany aýdymçylarymyzyň ýyllyz bolmagyna sebäpkär diýip at bersegem bir hakykatdan daş düşmeýär. Rejissor Beki Allabrwan. Bugün Ata Watan Türkmenistan halkara jurnalyna Ata Watan ýyldızlary gepleşigine mihman bolduk. Tomaş edin. Biziň aýdymçylarda köp kameraçylar, suratçylar şäherdäki Aşgabatda Türkmenistandaky olaňam üstünliklerini men täýärdim. Köp inşallah. Öller brand bolup görünür şu wada olanlar. Işiň düşünlük, jana sag bolsun, maskalan awadan bolsun, geljekde de uzak ýyllaryň dowamyna teň üstünliklerine gowanmak hem de ýakynlaryna we beýneti berýär. Indi gepleşiň başyna biz şu gün ýörüýte mihman üçin umumyň her sanyna mihmanyň şähtynyň açyk bolmagy üçin bize sowgat berýär. Aha. Adaty ilkisi sowgat berýär. Ýöne men başlajak sowgatdan. Şeýdi bile de sowgat beren bolsun arasynda. Gepleşiklerinizi görýän bolyn. Sowgat berýän ýok. Awa. Men birinji bolmagym. Men öldürgenlere men Gagarin ýalla kosmosda. Minnetdar. Men naýbaşy toy hyzmatlary bilen diňme bilýän. Naýbaşy toy hyzmatlary bilen bilisle ýaşaýat. Şoň üçin naýbaşy toy hyzmatlarynyň adyna şu suvenir näme diýeýin nädir? Vizitni kartuşka ýaly bir zat. Şuň bilen barsaňyz size hökman skitke diýerler. Bolly, Dewran aga toy edýärmi? Bolly, elimizde agam nememiz badyr skitka kartymyz. Şunu alyp gön naýbaşa bararsyň. Sag ol, naýbaşy. Minnetdar, ömrüň uzak bolsun. Indi biz beräýin towgady. Ata Watan Türkmenistan halkara jurnalynyň Ata Watan Türkmenistan nokta.com habarlar saýty biziň ýurdumyzda habarlaryň iň birinji paýlanýan çeşmesidir. Başsyna. Ora iýerleýän. Şeýlede makul hyzmat terjime merkezi ýurdumyzda resmi namalaryň terjimesinde iň professionallyň bir hasaplanýar. Google Play Market'ten makul söýlegi ýüklemek arkaly daşary ýurt dillerini gaty ýeňillik bilen öwrendilersiňiz. Sag ol. Başsyna. Sag ol. Makul hyzmat ulanor nesip bolsa hem mäňe de maslahat berýän. Sag ol. Bekdäde. Gepleşiň başynda özüň hakynda kelamagyz 4-5 sözde maglumat. Men Aşgabat şäherinde her qala owasynda doglan. Şu taýda 4-nji mektepde okudum. 9 klas bilim aldım. Ondan soň Aşgabatyň Amanke Kilfadyna pedagog üçilişinde muallimçilik kärini aldım. Ýagny başlanýyş klas muallimi hem pedagog. Awa, başlanýyş klas muallimi hem 4-nji we 5-nji klaslarda matematikany okutmak okuw bilen men matematika muallimi. Nirden onda näme üçin bu kär saýladyň agam? Näme üçin? Ay bu kär saýlamama goňşym sebäp boldy. Goňşym mekanik hem halipam, ýani elimden tutup bir daha öwreden okdiýarlar. Şol men elimden tutup öwretdi. Maňa öwretdi. Dur, ona şeýle men sorak berýän. Teret. Beki ýanyna beti, ýedigen studiýasy, bir näçe klipler, telewizionyamyzda gaty köp sany kinolar. Biz seniň gazanan üstünliklerini we eden işlerini bilýär. Bulan başy nämeden başlady? Men şeýdi sorak berýän. Başy mekandan başlady. Mekandan başlady. Aha, ýa-da mekandan başlady. Mekandan zaňra bolma YouTube-dan gören ogam onu da ýazym görkezem. Aha. Onun şol kamerasy watda, şol kamerasynda höwet edip ýany bilen ýöne o döwürler 3000'lik kamera bolan soň ýanyna şeýip çıra göterilýärdi. Hawa. Şo çyrany götermek arzuwda, şonu götermek arzuw edip, şoň bilen ýanyna gidip Galy Bertede öýe gelende montażyny edip berýärdim. Ol ýadak gelýär, toýum näme omat kamerany özünde montaj edilýär. Menem şakryşkur ýatyrka gelip ýatýar, menem şakryşkur montaj edip taýýarlap goýan. Näçe ýaşyňda? Indi okuw tarapyndan soň bolýanby? Gullugyň öňýanlarda okuw döwri. Talip wagtlar. Ýok, mektep wagtlary. Birinji elime kamera berip zapis wagtym 2 sekund bilen 3 sekund syomka etdim. Şu adam başa syomka bir ýerde uly kaset aldy. Onu getirip berik diýip elimden aldy. Näme üçin diýdim çyradyň ýakmadyň diýip. Birinji syomka 3 sekund boldy. Ondan soň professional bolmuşa. Ondan soň bir avtologum bar, şoň bilen awariýa boldum da. Şo maşyny
satıp yerine kamera alıp da. Şo kamera alıp şondan soň kamera dowam edip gitdi. Ondan soň gulluğa gittik. Gullukda kam klipler çıkıwrady, şekillaydylar çıkıwrady. Şonu görüp gullukda görüp men barsam hökman klip ederim diýip ölmen niyetime duydım. Birinji klipin ýadyňa düşýärmi? Birinji klipim Gurbaş Ataýew bilen etdim. Hatta şo klipim C-Squad diýär. Şo diýärmi? Şola. Ödüm şo klipim bar, sözünüm iki bolup bile yazdık. Sağdanam gidip Rinadam birine yazdırdık. Hemme zaten ölümü senaryosyna noldan iki bolup bile. Neler aýdym? Bir ýatlatma şonu görüp. Ay şo nemeze ýadymyş ýa. Karaçy nemete dogon çykýar bolýan. Köýgülsem tanamok mun ýa-da onuň dogonum görüňde tanamok diýdiňä meni diýip Gurbaş aglaýar. Şonu ýalara ýadymyş o gynançlaýdym da dogonu görýär bolýan. Köýgülüm diýmän ýerine ay men bu ogluny tanamok diýär-de senaryosyny. Birinji klipimiz şol. Ondan soň Gurbaşyň bilen Hemra bilen tanışyp galan kliplerim Hemra bilen dowam etdi. Hemra ama hemme klipinden öýdär, ýalňyşmy? Hemra aglaga böyle. Hemra sanadan şu an 10 klip var olsa şoň 7'si menkidir. 70%, 80% menki. Hemrany öýüne ýatyrka ýaltarakda Hemra. Ýalta bolsa da talandy güýçli bolan soň gidip durda ol. Onuň ýör klip ederlip tutup öýüne baryp tuzdurup eşik giydirip, ýör giderlip, olam ýaltanyay bolýarlar diýip, onu bir bad alsa materialy gidýär, ol bir günüň içinde 2 klipem birden düşürýärdi. Ilki Lala olan bir klip düşürdüm. Bilýän, Lala olan. Ondan Gülşir'in bir klip, tansuaryn aýdymy klip ikisini bir günde düşürdik. Abede çen Lala olany, abetden soň akşamam Gülşir'in düşürüp, bir günüň içinde bir okda iki hosatmak diýýär bunu. Şeýdi işler Hemra bilen. Bekdäde düýün ünseren bolsaň Instagramda stories bölümine bekagama bekdädeme näme soraňyz bar diýip ýazdyma. Gatykän sorag geldi. Soňam bir men pikirimçe 50 götürmi, 50% şunu sorapdyrlar. Men ondan öň bir zat aýtjak, sorag bermeden öňürtü. 2020-nji ýylda ýadyňa düşýän bolsa, screenshot sahypana bilýän. Rowshan. Senem tanýan, menem tanýan. Bir değişme paylaşypdy. 2020-nji ýylyň näme aýratyrlyk we kim ýadyň diýdi bolan her kim ýazypdyr, bulam soň jemläp bir kolaj edipdir da şeýdip ýazypdyr. 2020-nji ýylyň aýratyrlyk plan diýipdir da her zikiriň öz gepleşigi we diýip ýazypdyr bilýärmi? YouTube'da. Enne men senden sorajakdym. Atawatan ýyldylary Mergen Halipaňam gepleşigi we bir näçe interwiw gepleşikler aýdaly ol bularyň iň başynda bekýanna beti dogry aýdaly interwiwlara birinji başlarynyň birisiz. Sen kim bolmaly? Prokuror bolarsyň bu ýerde. Öz çağalanmagy, näme plan düzýän? Öz çağalanmyş meýdeni diýişgär aýtmajak bolarym. Menden gatdy bolmadym, bu men şahsy pikirim. Näme üçin dowam edemek? Hani ýygyny ýerde bekýanna beti. Hani näme diýip şunu sorag berýär köpçülikde bet otort diýär. Ya onu ýalar. Onu betdiňe mergen aga bilen. Murat bolla bolýarmy? Onu oýnatmak näme? Bilýän. Yok, pelwan men biraz sağlygym sebäp bilen sakladym entek. Biraz sağlygym dogry maýdaýynda bilmeýänler köpdür. Men 3-nji gruppa invalidda. Aşgaram 3-den 2 bölegi ýok. Onuň biraz sağlygym täsgel berýär-de, käbirlady. Onuň ünsüň bölünýär, ýene diýär. Onuň käbir ýagdaýlarda kyn bolýar-da. Şoň üçin biraz durdum. Bekdäde sen üçin bir rubrika taýynladyk. Aslında men bu gepleşige bir oýun goşakdym. Aýyny bolýar diýdim, bekdäde bilen oýun oýnap oturmaly iki bolup ýaşdan soň diýdim. Şoň üçin seniň aslında Instagram sahypaňda paýlaşýan postlaryň aşagyna hökman ýa-ni bir ütgeşik tekst ýazyp goýan. Gel şol postlar hakynda gürleşeli. Gel. Rubrika postlara syňýar. Bekdäde bir post paýlaşypdyň. Bul ödüm gelnazda maşynyň öňünde elinde aparat bar, ödüm ýaşly eşikli. Şeý diýip ýazypdyň. Meniň awraýym seniň jübiň puly. Diýemde düşünýänlerde pul bolar, düşünmeýänler ul bolar. Arasynda gelýär how maňa da diýipdir. Näme diýdiň bolýar agam? Menle gelip agam işläýärler diýip gelýänken. Hawa. Onuň
olaram gelýän tek tanalmaýan oglanlar da. Tananan ok, men ýanymda gezýärler, men bilen toýa gidýärler, men eşigimi geýýärler, men logamy ulanýarlar. We soňundan özleri ýetendirini öýdüp pikir edýärler. Şam hemmede benden sebäp diýär-de. Şol ady ýadyndan çykarýar oglanlar. Şam onuň gaty bir menem bir neme diýen adam däl bolýany degmäme degýärler da onuň näme. Diýmek bu ýanky şägirtler hakynda. Şägirtlere we şägirt boljaklary hemmesine şu post ortalar pasil diýýärdi. O salgylanma diýärdi. Şol sebäbi bir başynda bir brend bolup duran biri bağ bolsa, şoň awraý sen baryp şonda işleseň, şoň awraýyndan sen pul gazanýar. Doğru değil mi? Şun awraý sen juýun puly. Şun awraý bolmasa sen girer, az girer. Ya da özüň bir zat bolup bilmeýän. Şoň üçin şu başyňyzda duran kim bolýar? Ýolbaşçyňyz bolýarmy, ýa halipaňyz bolýarmy, ýa kim bağ bolsa, şu başyndaky duran şoň awraý bağ bolsa, senem şoň ýanyna bolsaň, hökman sen awraýlanarsyň. Şeýle bir söz men madyr ýöne aşagrakdadyr. Yıldız bilen işlesen yıldız kimin bolarsın diye. Ana hamala sen hiç saat ölüm hüner bar, ýöne sen hükman bir yılpyllyk yıldız bilen etmesem, şo sen el hünerin ýaýramaýar. Eger mekanatan rolüňi görkezsen, sen şunýa şadýan, meňe den rolüňi so. Mekan toyda, mekanda var şey delýärmi, olam men edýänim bilip näme etdiýän edýär-de. Arada bekidi kyýyr ya, garap toyda şoğun onu roli edýän bolýan. Eýem gidip durda, häzir şonu ýyldız däl rät bilen etsen, sen näme ütköşük bir daýda bilirden o. Şoň üçin başyňyzda duranyň gadyryny bilmeli, hormat goýmaly we şoň awraýyndan senem awraýlanjak bolmaly. Şonu ýalyklady ünnedir. İkinci post, bekdäde. Biziň Bekalla Gurwanowy, Bekagamy hemişe gözüňizde getirýän obrazymyzda ýylgyryp dursun gapdalyna da ýylgyrmak hem sadakadyr diýip ýatdym ine şu suratda. Ine seniň Instagram sahypaňa bir fin salsak, postlaryňa fin salsak, men pikirimçe 80-90 götürümden bir ýylgyryp duran bekdäden görýär. Bu ýylgyryşyň aňyrsyna başga bir beki barmy? Ýyglarmak hem sadakadyr diýip bir gowy jümle goýupsyň, ine bize şakynda görünýär. İslam dininde sadaka vermek, Türkmençilikde Türkmenlerin sadaka vermeýän gowy görýär-de. Gowy hasatlaýar, sowap hasatlaýar. Ondan köp adam şokman bir bermelidir öýdýär-de. Ýok, o däl. Ýylgyrmagam sadaka, mysal üçin öňde biri duran bolsa ýa birini garşylaýan bolsaň şonu ýanky ortada humur ýüz bilen garşylasaň, oň bolan nastroýeniýam gaçýar-da. Ýa-da anym oň aňyrdan pikir edýär saňa, "Bäh, men malda erwet pikir edýäm kara, ýa men bir edaýdym kämey." Bulanok goýar. Şo manyda ýylgyryp durun. Bir-biriňizde bir mehr muhabbet edin diýen manyda goýdum. Düşünün. Olam birine pasilýany. Olam birine deýişler. Inni bekdäde Instagramdaky aktivligiňa menem bilýän tamaşaçylarym bilýändirler. Sen Instagramda iň birinji goýan postyň ýadyňa düşýärmi? Oğlum bilen öýdü. Ediledi. Bu toğrada bere doqa kazanmyň beri. Bekdäde biziň birinji goýan posty multiga şeýdip görmelik goýup turup, ödüňe şeýdip durdyň, aňyrda da ogluň otýar. Şu hakynda görüňär aýda. Nädip Instagrama ýerdiň? Birinji şunu goýmak nerden ýadyňa düşdi? Yo, Instagram var ha. Bir bunyalyk bir güýçli bir zat duruýdym, kabul edilen o mat. Ýöne allymdanym goýup goýberdim. Ondan hökman birinji postman pozitiwnirak bolsun diýip goýdum da. Edil şo adam oglum şeýdi multi görüp otyr, onuň joň üçin ol ütköşk neme ýok. Şeýle ýöne goýup goýberdim. Ol intek otayda hiç kime fasil ýok. Düşündim. Bolýar. Bu soragy jigim taýinlapdyr. Deka men bir körpe jigim var. Sazawatyr diýip girýän Instagrama. Ödmem haladym sorasynda. Şeýle bir düşünje bar, tamakinçilik gurtun ýalar. Bileňiz muny? Bir ýerine kömek edip soň ýygynyň garşylyklaryň bir gaýtarga garaşmaklyk nä dogrymy? Dogrymy diýip soranok. Nä dogrymy? Näme ol? Garaş diýen. Ýok, şol garaşýaňa
köplen şuna ne tamakinçilik gursun ýerlerde. Aşo garaşmaklyk näme dogrymy? Sen näme üçin oňa keypine kömek etdiňmi diýerler. Hawa, zat ene yine de bizde bilýän näme bolýar? Zekat berilýär-de. Hawa. Zekat berilýär, baýlygyndan bir ýylda, mysal üçin 40-dan birini zekat berilýär-de. Baý bolsaň. Plança meçhurdan geçdi. Ine yankam şon ýalyk bolýar. Zekat bermegem yanky öz bolan malyny goramakda. Inni şuňa sen birine pul garz berdiň. Hawa. Sen ýüzüne garaşýan şondan. Garaşýan. Berer, ertir berer, bir gün berer. Şo bermese de sen şoň zekatyny bermeli. Düşündüňmi şo? Sen onu duran. Sen onu dur sen pulun. Hawa. A garaşmasaň ýok şoňky. Düşündüňmi? Hawa. Edir şon ýaly. Onuň bizde köp sunugy işgärler bar da, köpsüler meniň işleşlerimin içinde çykdy da köpsü. Köpsem dälle bar da känler az ýöne. Maňa etmeli ýöne men etmeliler diýen düşünjeler bar. Maňa hemme kişi etmeli, ýöne men hiç kim etmeliler diýen düşünjeler bar içinde. Onuň şon ýallardan men näme diýen öz haýyrmalýan, nähil haýyrmalýan? Ýagny ýa hakmalýan, ýa danym awraýmalýan şondan. Şuňam hökman ýüregiňde bir soňuna bir gatylyk galmady ýaly, hökman şondan peýdalanyň. Peýdalanmaly şondan. Sebäbi ertirkün ol hökman bir ýerde syptyraýar da birda. Syptyraýar on senen men etdim aro, men etdim bu şeýitde diýen düşünje bilen öwretiň özüň iýeninde peýdasyny alyp galmaly. Men şoň üçin işledýän oglanyň bara, işleýär gidýär, işleýän wagty peýdalanýan. Ýagny olar bilen bile işläp, men onuň üstünden ýerdeýälýän özüme. Olar meni ýankyýaly gidäýän de ýankyýaljak post goýýanlanym. Ha men şonu peýdalandım, şu oglanyň şunça haýır geldi, bolýar. Men dadym ýok diýip köşeşdirýän de, şon ýaly bolmaly. Düşün. Men elimde soraglar taýýar dur. Birinji soragy Nazar Hudaýyna zarfatly bir dostumyz sorapdyr. İlk bilen salamu aleykum beki däde. Şeýle soragy. Näme üçin köplenç köne telewizorda story goýýan? Näme de? Instagramda stories açan gördüm. Hatta doglaňyny unutmasaňam şon ýaly. Doglaryň gotly bolsun, telewizoryň içinden beklerdi oturanlar. Näme de? TikTok'umda da men şon ýaly öz nemem goýan karikatura goýan ýüzüne. Ýanky alyp montaj etmeli ýaly diýen. Düşündüm. Düşündüm. Ýoksam alyp montaj edip bir daýy taýýarlap güllürýärler ýa bir daýy diýerler de. Düşündüm. Olmaz ýaly diýen. Näme diýär? Hotda. Taktika. Düşünükli. İkinci soru. Selve kakan we sorapdyr bu gydymy şol aýdym çöýdýän, ýalňyşmasam alyp barjy ýa aýdym çöýdýmy? Täzerak başlangydan beri. Kiçiden köp iş etmelmi ýa-da uludan az iş? Az köp iş etmelmi? Meni ýa-da hawa ullukan proýektden az iş. Ullukan proýekde barmak üçin hawa hökman kiçik işlerden başlamaly. Kiçik etmeli. Ýagny mysal üçin kino etjek bolsaň, ilki rol ýüzü etmeli, ýa ilki bolmanyna bir öýüňdekiler düşürmeli, ýenetmeli. Kiçik zatlardan başlamaly. Aýdymça näme maslahat berýän? Aýdymçam şonu ýaly, aýdymçy aýdymçy boljak diýip karar berdiň özüňe. Durmaly däl. Durmak bolany okla vermeli. Ene öz bilýän bolsaň, aşyr Mevlam berdi. Hawa. Näçe ýaşynda soň? Şol aýdym bilen. Hawa. Bir göçürlen aýdym, onu da şol aýdym bilen giden adamyň ýüregine giyip gitdiler. Durmaly däl. Aýdymçy boljak diýip karar berdiň, durmaly, okla vermeli. Ay bolmadylar diýmeler, okla vermeli. Gadanýaňa, gadananja pulun hökman özüň reklamaň üçin hökman aýryp goý. Ýaryn aýyr, ýok, ýaryny gysgansaň 25 götürümini aýyr. Hökman özüňe gadanan pulundan hökman aýryp goýmaly. Şu men reklamama, klipime, aýdymma hökman aýryp goýmaly aýdymçylar. Başlayan aýdymçylar. Onuň başlayan aýdymçylar hemmesi bilen hemrar ejep däl. Aýdylan aýdymy
aýtmaly däl. Men hemmetine de şonu berýän. Hemra aýtdy ýöretip, hemra bolup bolmaýar. Ol oglan başga, men onu özüm ýatadım diýen ýaly öz talandy var, ýöne ýalta bolsa tutup çekip özü bilýär. Bir neme gurrun var enştaýda. Hemra Instagramda ýa-da SMS ýa jogap beren o. Onu wagtyn bir toýda duşaýyn, onu arada bir toýda duşdum. Gelberken ona oğumy bir men barada taňa burada diýdimi? Ýok. Yamanladymy meni? Ýok. Onu näme üçin jogap beren okdyysam? Hani diýip telefon naçy urady? Men ýok SMS ýazam, Instagram diýdim, ýok Instagrama kän feredem oklay diýdi. Onu aýda burada göwüne diýen bolsaň diýdim, hemrajan diýdim. Men diýdim senden hiç ýyl gaty görmäň hakymy ýok diýdim. Tera men şu barmak şu baran awraýma diýdim. Sen sebäp diýsen, şu sözüm diýip diýmäkam, men käde sen sebäpde diýdi. Şey diýdi bolyn. Bar gitdi da. Ýogam seni maýdaýyn gaharym geldi. Ýazmaýan gahar geldi. Ay ho. Şoň üçin hemme kişi hemra bolup bilen ok, hemme kişi Hacı Ýazmammedow mekanata bolup bilmeýär. Aýdylan aýdymy gaýtalap aýtmaň. İň soň sen şol aýdymy aýdýan, iň soň sen şol aýdyma minus ýazdyrýan, iň soň barýan, iň soň şoňa wagt sarp edýän, pul sarp edýän, gaýrat et. Bolmasa da özüň kynet. Öz aýdymym. Bolmasa şu göremese de özüň kynet. Tötäneýin alan kadr owadan bolýarmy ýa-da taýýarlanyp alan kadr? İkisem. Size yalan sözleýänliklerini bilseňiz aýdýaňyzmy ýa-da anansıran bolýaňyzmy? Käwat her. Wala, surata düşeňde ýylgyryp düşmek hökmanmy? Hökman. Gyşda klip ýa-da tomsa klip düşürmek? Çal. Adamlara ikinci şans berip bilýärmi? Hökman. Eger mümkinçilik bolsa käriňizde çalşardyňyzmy? Ýok. Zon çygalyp çykanňyzda hemişe ýaxşy ýagýarmy? Zon çygalama. Wala. Ýaxşy ýagana näme diýär? Drops barady. Bolýa. Bolýa. Operatorlaryň kamera arkasyndan galyp meşhur bolup bilmeýänligi sizi gynandyrýarmy? Men boldum, olurdy da başga. Bolýa. Bu ýagty zahany bir sözde beýan etmeli bolsa haýsy söz bolanardyňyz? Ajaýyp. Zana. Berekella. Operatorlaryň işi onun meşil munun önündäkiden yeňilleşdimi ýa-da agyrlaşdymy? Yeňilleşdi. Men mysal üçin syomka edemem. Ýok, düşünmedim. Operatorlaryň işi. Şu men operator da. Ýok, gene düşünmedim şuma. Täze başlan operator. Onun meşil munun. Aýratyn durulşy bar. Bolýa, o bar aýratyn. Galstukdan bilýäňizmi? Öptede. Bolýa. Toýda kamera alanyňyzy epetde wagt geçenden soň starta basmalyňyzy ýatdan çykaryp boldymy şol? Bir love story şeýle boldy. Oppa! Basman alyňymy? Perde. Bütün toy montaj edenimizden sonra sahranit bolman pozuldymy? Ýok. Aha. Sizi ýerden bu jylyk turýarmy ýa-da özüňiz turýarmy? Bu jylyk. Elinje gowurdan üstüne yumurtka çakymy galaýanmy? Bana bolany. Adamçylygyň nol bolup sunuwady güýçli bolan adamyň fiýle bolarmy? Sunuwady üçin fiýlemaly. Beýle bam şeýle tanşy. Ýöne gatnaşamak. Bar ýöne bar. Fiýle gatnaşamak. Aha. Ogluňyzyň deri wedawan näle hüjümçi bolmagyny isleýäňizmi? Ýok. Diňe deri wedawan. Deri wedawan. Garpyzmy gawun? Garpy. Aha. Dograma palaw? Hiç değil. Zuwat olam düşnükli diýär. Böyle ýar tomoşaçylar bilmeýän bolsa arada operasiýa başdan geçirdi. Bekagym öt galta ýalňyşmasam. Şoň üçin bir diýetada menem şoň üçin hällenmär hiç zat iyi bilmän otyr şuwat. Ýoksam öňdiňe ýerdim mehmanmy mundan. Ýaş kameraçylara iki sözde berjek maksagadan. Dörejiliňi östürüm. Berekella. Esasy güç iňtäze aparatdamy ýa-da şol aparatyň eýesinde? Anamda. Özüňe akylly saýyp gezmekligiň iň uly ýalňyşlykdy bilen alalaşýanmy? Gaterbet ýalňyş. Toy, klip, kino. Kino. Kino gowarýan. Kino. Toýdanam, klipdanam. Kino. Dörejilikde. Ýyzdaýjy tarapyndan toy. Düşündüm. Öyle ýa-da kurda. Türkmen futbol toparlaryndan iň halaýanyň. Ahal. Ogluň şonu oýnaýan. Şoňa geçdi şu var. Düşündüm. Ullara geçdim ya kişilerde. Ne ofisial ne futbolisti pasport berdiler. Hemral öylemi? Berekella. Döwrüň ösmegi köp adamy tutup oýlaşdyrýarmy? Ýok, özüňe bar. Özüňe bagly. Etjek işleriňiz eden işiňizden känmi?
etçek işlerim Kan öňde nesip bolsa. Nahar biçirip bilýän magam? yumurta çak bilýän. Ulogyň tekerini çalyşyp bilýänmi? O ýöne bolanok agyr. Aha, internetde günüň dowamyna bir gedegem girmeýän günüňiz barmy? Wah. Ýok. İşiniz ol alat ýok diýende. Soňky ýerde kaçan kitap okudyňyz? Kitapyny asly okumadym. Aha, mal toý bilýäňizmi? Ben toýýadym, toýýam. Endi toýýaň. Sizden ozuran şägirdiňiz barmy? Bar. Kim ol? Hemmes diýenýärem. Hersiniň öz işine de mysal üçin Serdar Kırançy, Şipir diýilýän. Aha, Serdar Şipir bilýän. Meň şägirdim Kıranny oldurdy. Mergen klip meň şägirdim menden oldurdy. O Mergen, aha. Mergen Murat Mollaň ýanyna. Elwan, Wunç. Wunç Elwan oldurdy. Aha. Ogam, Kurtbaş. Aha. Ýokary bilim bildi ýa. Ýorasam mümkin. Başga da ýadyma şonu. Ozuranlar bar. Polat bar, ne Polat. Klip düşürýän Polat. Düşürýän. Zapsam bilen okdy. Noldan meni öwretdim. Hana şu wad brand. Malazet. Başga da ýadyma şonu oglanlar. Instagramda beller. Bolýa. Garaşmagy başarýaňyzmy? Ýokman. Ata watan ýyllarlaryny gepleşige çağırmadan ýa tomuş etdiňizmi? Ýokman. Kimlere? 6 sanadan aýdyn. Ha, gördüm. Görenimiz bar. 6 sanadan görün. Malazet. Ähli soraglara dogry aýdyp jogap berdiňmi? Yalançı bizdenler. Zemleýäsmi? Beka. Qur'an nazar edýär bilýän. Ha. Gowaşykwa, dostana sefer paýetden aýdýar. Soň ahyryna şahir ine şu tetirlen zemleýär. Iki tanjak tetir. Ýyrtyk jübetinden işlige gaçan iň soňky otly çöp dänet bolsaň diýär. Size berjek soragym şeýle. Şeýle bir söz bar, kimseň garşyňdalygy wajyp däl, kimseň ýanyňdalygy wajypdyr diýerler. Elmi dama kömek berjekdigine, elini uzatjakdygyna, issenlik wagty sen ýanyňda durup biljekdigine anamyň bar, dostum barmy? Ýa-da şahyryň sözü bilen sorasam, ýyrtyk jübetinden işlige gaçan iň soňky otly çöp däneti bolup biljek adamyň barmy we kimiň adyny tutmak isleýän? Durmuşda şeyle bir kıyın günlere düştüm de. Yani operasyonda ya yine bir attı. Sonra yani karşında duran diýene, soňam ýanymda duran diýen. Sonra ýanymda duran oglanlarym soň karşyma geçdiler de. Gynanýan şolaň şeyden. Ýöne janlar sag bolsun. Men näde däl olardan. Ýöne ýalňyşdylar da oglanlar. Men gaty hormat goýadym oglanlara. Ýöne Hudaýa şükür dostum bar. Näil dostum bar. Meniň üçin eger men bir ýalňyşlyk etsem, bar işini taşlap, ýirdeçinden taşlap, yola gidip samolyotda uçbany şuň daşaryda gitmeli, ýa bir ýüke gitmeli. Ortada şondan bar ýirdeçinden taşlap, hemmeden taşlap gelip maňa gep düşünürk gidýär. Şu zat şeýledir, şu beýledir diýip düşünürk gidýär men dostum. O Şöhrat diýip dostum ma, klasdaşy men Sanya dostum. Şol zanda bolsun, ol internet zat bilen ken görenok, bilenok. Ha buny özüm görmesem görmeýärem, ýa bir görüp ekran'a şey diýip duray, diýäýmese, ken tutmadan. Ýöne arada bir ýagdaý boldy da. Bir maşgala problemasy boldy. Onuň ýola gidip barýan maşinany goýup, staýankada goýup, taksi tutup ýerine gelip, ana düşünüp gitdi de, şu şeýledir diýip. Ondan her kime de şular ýalap özünden geçip sen üçin özüni orta goýan dost hemmekşe bile edýän, arzu edýän. Näme üçin gynandym men şu zatlara? Men aslında gynanýan oglanlarla hiç haçan ömür şadyan gezip ýörüm. Ýöne şol
yüreğim diýen oglanyň garşyma geçende gynanýar. Ay şu adam garşyma. Canlar sağ olsun näde däl sağ olsun. Bah, düşündüm. Ay, näme diýelim? Goý şöhrat diýdikmi? Şöhrat, krasavçik, ýani gaýdan hereketine köp şey edip biljek gel. Dogry aýdaly. Şeýle dostlaryň sany kan, olsun şöhrat sany da iň füýjar bolar. Dün Tanıştırardyňar şöhrat bilen. Şuna ýekece diýen zatda dün näme iş geýenini men bilmesem gynanarym. Bah. Onuň galanlar men. Düşündüm. Zan sağ olsun abi. Tamam, hemek şey dile edýän şonu oldu. Minnettar. Beka feň bilen ata watan ýyllarlaryň şeýle gyzykly boljakdygyna biz inanýardyk we hakykatdan hem eden tamamat çykdy. Goý feň janyň sağ bolsun. Sağ ol, taňa. Sağmaňja gowlaş, sağmaňja palaw, dogry mimeli. Ýan gaýdanym Yedigen studiýasy. Men ýaljak boldum. Men ýaňymemeli, ho, menem şol operasiýadan geçen ona bilýän. Goý Yedigen studiýasy uzak ýyllaň dowamyna halka hyzmat etsin. Goý kadrlaryňyz bilen, goý işleriňiz bilen halkyň aňyna galmaňyzy, ähli Ata Watan Türkmenistan halkara jurnalynyň komandasynyň adyny men arzu edýän. Biz sizi men özüme arkaýyn bar 7-6 ýyl bäri tanýanam we hemişe de Bekdäde Bekalla Urwanow, rejissor Bekaga, kinooperator Bekaga, alıp barjy Bekaga, inne tabi ýansam molluk. Bekaga diýilende edil şu ulyp galy, şu ýylgyrçly adam gödüňe gelýär. We goý tamaşaçylaryň, ähli dostlaryň aňyna şu ulypga, şu ýylgyrçlygyna. Sağ ol. Sağ ol, taňa ýakyn. Gepleşiň ahyryna tamaşaçylara aýçak diýjek adam bolsa kamera. Hemmäňiň janyňyz sağ bolsun. Siziň barlygyňyz bizi saklapdyrda şol urubynda. Siziň jan koýarlygyňyz tomaşaçylar bolmasa biz kim ýaşyňmyr diýen söz bar da hemişe bize sizden gymmat hiç tat ýok diýdi. Bize sizden gymmat, sizden başga adam ýok diýdi. Şonýalyk siziň fiýlaňyz, hormatyňyz erbeden bolsa, gowam bolsa aşagynlaryna edýän işlemiň aşagyna öz pikirleriňiz kommentariýa ýazyn. Ýöne son görüp utanma ýalyk ýazyn. Kritika var, doğru kritika var. Kritika var, ne doğru kritika var. Doğru kritika bilen kritiklan. Ýöne öz pusuňyzda adamlar, öz pusuňyzda, öz isleýişiňi ýaly etjek bolmaly däl. Sebäbi sen bir hil durmuşda dünýäde ýaşaýan, ol bir hil durmuşda dünýäde. Ol bir hil düşünjede, sen bir hil düşünjede. Onuň hemme adamyny öz düşünjäne salmalyýan zat ýok. Saňa yaraman biler oň edýän işi. Ol belki onu bir zat üçin edendir. Bir rivayet bada, rivayetlerin birine şey diýär bir alim ulama diýär, muň ziyaretine var ya. Bir başga bir alim ulama, ikisem deň alim ulama. Ziyaretine var ya, ýok da öýüne var ya, ýok diýär. Ho plan häzirki dillerden plan barda diskotekada otur diýär. Bulam hayran var, öýde alim ulama. Otayda näme işleýär aýdyk. Ay onu da gel baraýyn da göreýin şu näme diýär. Bardy diýär, ýan kere bolyn, kapyny açdy bolyn, ýan seretdi diýär. Gel planjan, gel diýär. Tananok görmeýän adam sen, hiç hasan görmedik adam. Bulam görenok, olam görenok. Diňe eşitýär, ýani kitaplaryndan edýän ilim demelerinden eşitýär. Tanaýada gel diýär, onuň giriýär, ýanky näme üçin bärdi işläpýärem, sen bir alim ulama diýjek bolýar, on içinde 50 tane adamma 40-syny ýola sallym, 10 sen boýnuňa diýip çykyp gitdi diýär. Şunyan her bir edilýän işde bir hükman, bir hikmetçik bar da, onuň şoň üçin diýjek bolýanym tomaşaçylar özüçe zat etmelerle gerekjek ýerini al, gerekmejek ýerini bilen begen jawabady Nurana diýip studiýaň eýesi şo diýetdi. Şu klibiň aýdymyny ýa aýdymçylyk halaň oga sesini öçürdi, suratyny gördi. Aýdym videosyny halaň okun diýär, videosyny öçürdi, sesini dinledi diýär. Öwrenýär şo näme edipdir, näme ýalňyş goýuberdir diýär. Edil şonýaly belli bir zat üçin edendir. Pul gazanmak üçin edendir, özüni tanıtjak bolýan ýene bir zatdyr. Şoň üçin özüňize salajak bolmaň, görüň, pikiriňizi ýazyň we jan koýuly dowam edin görmän. Minnettar. Şeýle de hormatly prezidentimize köp sag bolsun aýdýan. Şunýalyk gepleşikleri çykarmaga, bizim öz dörejiliğimizi şeýdip arkaýyn görkezmäne mümkinçilik döredýän üçin o işler rawas bolsun, jan sag başlyk bolsun. Sag bol Beka, minnettar. Ömrüň uzak bolsun, janyň sag bol.
Ine şun bilenem biz bekaga ýoş-ýoşdan hoşlaşýar. Nähip bolsa gepleşmegimiň ikinji sezonyny uly sahnada ýene bir ýerde görürüz diýip umyt edýär. Mehriban tomoşaçylar, diýmek şun bilen ata watan ýyldyzlarynyň iň gyzykly sanlarynyň biri rejissor Beka Allah Gurbanow bilen geçiren tanymyz tamam boldy. Ýene şeýle gowy gepleşikde diýdarlaşýansak, abu bolsa daşda däl. Inniki birinji diýdarlaşýansak, hoş, sag bolun.